Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçler Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçler Birleşmesiniň Aşgabat şäheri we Ahal vilayaty boýunça bölüminiň hem-de Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň gurnamagyna ujurly gaýratly ýaşlar atly medpuat briefing geçirildi. Bu maslahat 2020-nji ýylyň 16-njy dekabryna hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň syýasy jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna sanly video aratnaşyk arkaly geçiren iş maslahatynda tehnologik ösüş, bazar gatnaşyklaryna geçilen häzirki döwürde ýaşlaryň giň toplaryny telekeçilik işine çekmekde değişli işleriň alyp barylmalydygy barada beren tapşyryklary ýerine ýetirmegiň çäklerine geçirildi. Medpuat briefinginiň dowamyna Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçler Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň wekili, Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçler Birleşmesiniň Aşgabat şäher we Ahal vilayaty boýunça bölüminiň işgärleri ýaşlara telekeçilik işiniň esaslary barada bir näçe öwüslendiriji maslahatlary berdiler. Şeýle hem medpuat briefingine Ýigit hojalyk jemgyýetiniň direktori Çarif Agamrat gatnaşdy. Ol azyk bolçulugyny döretmek babatyna döwlet siýasaty dogrusynda hem-de öz karhanasyny alyp barýan işler barada giňişlen maglumat berdi. Soňra awadan haly açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň bölüm müdiri Aman Murat Muhammedow ýurdumuzy senatlaşdyrmak babatyna milli önümlerimizi eksport etmek barada öz alyp barýan işleri bilen tanyşdyrdy. Medpuat briefinginiň dowamyna wekilçilik edýän edaralaryň agzalary bilen talip ýaşlaryň arasynda telekeçiligi alyp barmak barada bir näçe soraw jogaplar alşyldy.